Salam eli hormatly adamlar, garaşdan baq bir tarap yurdumuzda qı täzelikler kimi xabarlar bilen taýşdyrýan watan xabarlar gepleşmäge başlaýas. Gepleşmäniň başynda hormatly prezidentimiziň golçakary tämin amaty Abada milli siyasatçylyk zowlugyny denjalyanlaryň wagtyny gadaqly we netijeli geçirmekler üçin has amatly şertleri döretmek, ulun howpsuzlygyny ýokary derejede öpüşnetmek, kimim denjalyanlary edilýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda milli siyasatçylyk zowlugyny denjal şu guruma goýunçu Dolon Nurşy merkezi döredildi we oňdudym tassyklanyldy. Şeýle-de resmi nama bilen Sağlyk Guruşy we ministrligine milli sayahatçılık doluğunu deyincansı kuramu koyunço dolanırşı merkezi haqınakı düzgün namani işlep tayarlamak ve belinin tertipte tasiklamak. Balkın ulayitrın deyişli ministerlikler o podukluğun dolanırşı edareleri bilen bilelikte 15. mayi 1. sentyavr aralığında abadamili sayahatçılık doluğunu adamlan deyincansı kuramu koyunçı etmek tavşarlayıp. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýledi. Hut öz adynyň Peru Respublikasynyň prezidenti Pedro Castillo we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Peru Respublikasynyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýol goýulmagynyň 20 ýyllyk münasibetle töýtürekden gutlaglaryny hem hem iň gowy ardy ularyny iýerdi. Döwlet başlarymyz biziň döwletlerimiziň arasyna gatnaşyklaryň birek bir ýere hormat goýmagy, hem hem öz ara anlaşmagy esaslanýanyny belläp Türkmenistanyň iki tarapyna ataşlyň giňeldilmegine gyzyklanma belli ýanynda, o ýurtlaryň arasyna haqiqatna hyklanyň netijesinde, iki halkyň beýikdinä mununy eýlägim, giňişlekte ösüriljekdi, ona nämelerde. Şu umumköçülükden peýdalanyp döwlet başlygynyň PREZIDENT Pedro CASTILLO, Twitter öwrükden berkjan saglyk, bagtlylyk we awadançlyk Peru Respublikasynyň halkyna wurt ögän dişlik hem-de etdi. Türkmenistan Prezidenti Serdar Berdimuhammedow Kuba Respublikasynyň Prezidenti Miguel Mario Diaz Khanel Bermudesa Gawana şähernäki Sara Togumyhman Khanasyna bolup geçen köp sanly adam pidalaryny himim şikayet etmelerine getiren partlama zererligi bilen çıhatyny iwerdi. Döwlet Başlygynyňda şu agyr pursatda Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle-de hut öz adyndan gurban bolanlaryň maşgylalaryna, dogun garnaşlaryna himim ýaqinlaryna çuňňur güýç bilen jine we medet berji söhplerini beýan etdi. Ejer şekillerä wursat kiyid wagtda sagalmaklar barada arzuwlaryny aýtdy. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýär. Şu gün Milli Geňeşin xalq Maslahatynyň birinji çagaryşynyň 6-nji ýetgerli, onuň dowamyny Milli Geňeşin Mejlisiniň 4-nji maýyda geçirlen 18-nji maslahatynyň barşyny qawul edilen kanunlary maqul bolanlary, bu ýagdaýlaryň hukuk namalary, hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowing durmuş ögürlü syýasatynyň hem döwletimiziň kanunçylyk, hukuk binyadini dogry ýa-da toplumlin boýunça toplumynyň maksatnamasynyň ileri tutulýan ögürlörüne laýyklykda stelleriniň wekiller çağırdy Mejlisin dowamyna millegen işin xalq maslahatynyň başlygynyň ormasarynyň şeýlede kämsiýetliň ýol başlarynyň çykyşlary diňlenildi. Olaryň çykyşlaryna kanunçylyk namalarynyň her biri boýunça geçirilen seljermeler esasynda gelinen netijeleri barada habar berildi. Olaryň hatarynda Türkmenistanyň administratiw hukuk bozulmalary hakynda kodeksini, goşmaçylary we ýetgötmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň raýat iş ýürüdiş kodeksini, ýetgötmeler we goşmaçylary girmek hakynda, ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda Türkmenistanyň kanunyny qoşmoça girdmə qqında Turkmasanın jinayat iş yürü düş kodaksına qoşmoçlar bu ütkotmələr girdmə qqında Turkmasanın kəvr qanunçuluk namalarına ütkotmələr bu qoşmoça girdmə qqında gümrü qullu qqında Turkmasanın qanunu ütkotmə girdmə qqında kimim ötümlüklən karantini qqında Turkmasanın qanunu ütkotmələr bu qoşmoçlar girdmə qqında qanunlar var çıxış edənlər bu qanunlun Turkmasanın konstitusiyasına şeylə də xalq qarı hüququnun ümumi iqrar edilən qaydalarına və yürürlüklərinə layiqlıqda bellediler. Resmi ara alıp başında bir karar devletin tezi yamının -2050, 2050 yıllarda durmuş iqtisadi taydan milli maksat namasını durmuşa geçirmekte bu hukuk namalarının ekmetini ıqtadılar. Şunlun bağlıqta halk maslahatının ağdaları milli qadalaştırcı hukuk binyadının doğru vaplaştırma gönçü amalaşırlayan çeyrelen tutuşluğunu hormatlı prezidentimiz Serdar Berdim Khumidovun, durmuş oğurlu siyasatının üstünlüklü beslenmeğine gönüktürlüğünü bellediler. adamlar da qalada türkmen jemgetine durmuşa geçirilen içerki özgörtmelerinin o oňda şary siyasi ugrunyň baş ölçegi bolup durýar. Umumy adamlar gymmatlyklary, belent insan perwerlik we adalatlyk ýörelgileri berkarar döwletiň täze ýemiň galkynçy döwrüniň siýasatynyň esasyny düzýär çykyş aýtdylar. Bu kanunçylyk resmi namalaryny kabul edilmegiň ýurdumyň raýatlarynyň hukuklaryny, azatlyklaryny, himim kanuny berkitlerini munun weýlegi üçin etmekde, kanunlygy we hukuk tertibini berkitmekde, hukuk bozulmalarynyň öňüne bilmekte ve olori öngünden duydurmakte kadi kanunları doğrun talavna layıklıkta özgörtmekte kimim uğurdaş ulgumluğun işlerini kemilleştirmekte şöltanlı sanlı ulgumu ornaştırma hukuk mümkünçülüklerini gengeltmekte eğer ulu ekmeti iyi dığnı tarlı meclisin devamına beylik mümkün meselelere de gararlı mele genşi halk maslatın barınca çağırışının altıncı meclisinin gönterteyine girdilen kanunlar bırakızdan kimim değişli kararlar kararlar kararlar

Ministerler kabinetinin yanına naqi ulaq we kommunikasiýalar agentliginiň guramana geçilen maslahatlar çykyş edenler täzelik taýdan şeýperçilik taýdan ýokary derejä ýetdigini bellep, oň milli gymmatlyklarymyzy wagt etmekde hem de geljek netijelere ýetirmekde aýratyn ähmetliligini bellediler. Şeýle de dawaranyň dowamyna gahrman arkadamyň durly ugurlar we çöderden kitaplaryň diňe wer türkmen halky üçin näle, eýsem dünýä halklary üçin ähmetli gollanma öwrüliýän Gahrman arkadamyň halkymyza ömrümiň manysy atly täzik taýyny sowgut etmegi, ýurdumyza halkymyň asarlaryň dowamyna döredän milli gymmatlyklaryna kimde dünýäni soluk ýagşy diýip sowlaryna hormat goýmagy ölwüşli mekdep bolup durýar. Bellen şeýle gahrman arkada amdan ömrümiň manysy atly täze kitabyny, halkymyň taryhyny dowamyna milli gymmatlyklary, anaç ýygtykatlary hemde döwürleri, netilleri baglanşdyrýan atly ýörelgeleri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giň işlen gurrun berilýär. Bu wasa kitabyň baý manysy mazmuny ýetdirýär hemde oň giň okujylar köpçüligi üçin ähmetliligini aýan edýär. ötüp gelýän ýaş netillere nusgulyk görerlik örkedýän hormatlar gadamyz özüniň ajaýyp eserlerini üstü bilen ýurdumynyň ilatyny aýratyny ýaşlary täze zähmet ýeňişlerine belin sebitleri eýlemäge ruklanýar. <laughs> Ahraman Arqadamyz özüniň täze döredin ömrüniň manysy atly kitabynda göz başyny asyrlaryň jümüşinden alyp gaýan ruh ahlak ýörelgileriniň häzirki kimde geljek netiller <laughs> üçin hem ähmetlidigini Bolsa milli mirasymyza, milli gymmatlyklarymyza bolan hormat sarpanyň belende götürilmegini şertlenýär. Türkmen halkynyň taryhyny, on geçmişde döredilen gymmatlyklaryny hemde ýurdy bilen garaşsyzlyk ýyllar içinde ýeten derejesini almasy öwrenýän alim arkadaşymyň täze kitabyna getirilýän maglumatlar şu manyny mazmuna iýe bolmak bilen olaryň ilmi taýdan ähmiýetli we warda dawrada çykýan Bellenşi ali qahraman arkada amadan qalamanın çıkan eserler <laughs> hemde çepeçilik taydan bolşi <laughs> ali ütüp gelen yaş netilleri vatan söyjilik ruhuna terbiylemekte hemde olaryň şöhratly pederlerimiň döredin gymmatlyklaryna sarpa goýmak ukuýyny öwrenmekde öwrenmekdir. çıkışlarda bir kıra devletin tədi iyyamına qalqınç devrini hormatlı prezidentimiz Serdar Berdim Hamedvan yurdumunun okulunu ötüşünü, halkımının bahtiyar durmuşunun munun meylekti ora vaşlanmanı gönüktürlün beyi giyişlerin bitirliyini naydirli. Şunna halkımının ruhu dünyasının baylaşmanı gönüktürlün çepir eserlerin ayrıtiyy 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 Qadimiyyətdən göz baş alıp milli qımmatlıqlara sarpa qoymaq, onlara ayırı saklamak hemde də gələcək yetirmek, yetirmək hər amala asırılan dövlət siyasətinin illər tutulan uğurlarının bir növü. Bu il xalqın arxadalı da mənasız xəbərlərlə keçən illə xalq nəticəli xəfətə davam edir. Bunun öz əsərlərinin binyat olan milli yolulğuların davamatı atılmağın üçün edir. çıkış edenler gahraman ırkadamının dekinden dören bu kitapta esas ahlak kadalarının hemde de yorulgularının beyan edilyenine ünlü çekip, Oların hayatı da urdu mühüm dünü. Pederlerimizin dehaplarının hem de ahlak kadalarının devamı devamı liyananın fut namas ol duruyanını belediler. Şununla bağlıktı men çungur anancıma göre her var adam öz geçen yolu. Şunik hem de gelcegi varada çınnakay duyuplu oyunun mullur. Men şunca yolu neye hile nämeleri bitirdim? Şu gün näheli bolmaly? Nämeler etmeli? Galan ömrümi näheli ýaşamaly diýen pikirler açyp görkedi. Hem-de şunun bilen bir adamyň jogapkärli dünýä garaýşynyň wajyp käsetini ünsjek ýa. Eterde halk dörülücülüğünün geçmişin görünüklü şahsiyetlerinin hem de filosoflarının pekenli sözlerinin ulanılmağı hem de edivi taydan ıssatlı klin beyan edilmeli. Yüzyıllıkların devamına dünyanın halkları ölen doğaslı köprüsünü korup geliyen Türkmen halkının bayi ruhu dünyatına düşünmeye kollanma olup halmet edecek bu kitabın ammatlığı hem de ehmetini hastartırıya. Tanıştaş davarasının ayakını atmacılar, hormatlı prezidentimden adına bırakızdan yüzlenme kavul ettiler. şeýle margulayat Marwulaýat häkimliginde gahrman arkadamyň öz halkyna peşkeş beren ömürbüň manysy atly täzik taýdan halkymda goşma munasibetli tanıştylyş dawrat boldy. Dawrada çykşadynlar hormatlar kadamyň ýeti dekininden Joker faýhatyndan joşup çykan bu ajaýyp täzik taýdan çuňur many mazmuny ruhy gymmatlyga baýdygyny aýratyn bellediler. Gahrman arkadamyň ömürbüň manysy atly täzik eseri ýeňişlemiň ýa-kitabyny urlar. Çünkü Berqaraw döwletini täze ýaýamynyň galgynyň ýerine halkyň arka dagly damanyndan näşe edilen täze eser, garaşsyz baýaky tarap ýurdumyň ýetän bilen sebäpkitleri döwletimiziň taryhyna haýyş etmekli waka. Peddelerimiziň döwründen gymmatlyklary, halkyň müň ýyllyk dowamynyň dowamından netle netle geçip giden asyly diýip deseýler, hem-de mehrwan arka dagymyň ömrüniň manylı mendilleri, durmuş ýolunyň esasy tapgyrlary we aradaky baý maglumatlary ýörene Türkmen halkı ekli dövürlerde öz medeniyeti yaşayış durmuşu bilen dünyanın hayranı ağırların halktır. Doğut doğunluğu, para akatçılığı, asu doluğu, suyun Bu haqiqatlar olsa, Akraman Erkadamının tezi kitabını aydın bir tapya. Bu olsa, so, Mekraman Erkadamının tezi eserinin kımmatını kimde de ekmetini arttırıya deyip, davara da çıkış edenler ayretin bellediler. Akraman Erkadamının cüvkır paykasından her halkamadan iň söý bokoyan gymmatlygyny öwrüli. Gahrman alqadamynyň we ajaýyp täzeleri halkamynyň asly däplerini dowamlylygyny alamatlandyryp, ýaşnykly watan söýjilik ruhuna terbiýelemegine uly gollanma uly kynama däder. Arasalyk ýyllaryna ýurdumyň gullaby täşini ýetýän bilen derejelerini beýan edýän täze kitapda ata watanymyza söýgü, ýagty geljegimde bolan mizemiz anam anans jemlenendir. davranışanlar acayip eterde tovat beren qahraman arxadamının adına alqış söylən aytdılar. Şeylədə olar Mehrawan arxadamının çün məni məzmunu yuğurlan acayip eterlərinin kövrünün köp bolmağını ardı etdilər. Davranın davami vilayətin mədəniyyət sunuğat işgərlərinin dərəcəlik toparlarının yürütə tayalan şovqunu çıxışlarına Sonra da suatlarının medeniyet işgalarının ulu coşkunlığın yerine yetiren şerinin şerinin aydın sağlarına kakırman arka hemde hem de hormatlı prezidentimiz arka dağlı terdağımıdan eriz vatanımıdan belkara devletin tezi iyi yamının kalkıncı devrinin vasfı belentten belent beyan edirli. tanıştaş davaratına oňatlanýarlar. Her ýerde urda halkymyň bagtyar durmuşynyň hem-de ýurdumynyň awadanlygynyň berk edilmegi ornuna we diýer urtagallaryň edilýän üçin gahrman arkadamyda hem hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyda tüýp sürekden çykýan alqyş sözüni aýtdylar. Hem-de öňde durýan wüdiýpeleriň üstünlikli ýerini etirmegi ornuna diýer urtagallaryň etjekdiklerini edari kerhanalary, ýokuruw we mektepler, rejim geçişlik guramalar tarapindan Gahryman Arkadamyň täze kitaby bilen tanyşdyryş dawarysy ýokurruw weňliklige wessanýap. Ömrümiň manysatly bu kitabym her var türkmen üçin möhüm golunma bolur. Sebebi arkadamyz bu kitabda türkmeniň beýikligi bardy, beýkadanalary bardy, şu güni we geljegi bardy görýüň diýip. Mehriman arkadamyz Gurban Guly Berdi Muhymmedow pederlimiziň gadymytdan gelýän asyl ruhy gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen bizüň güllämiň yetik gelen çeşmeleri ve mağlumatları cekmecek öğrenip, oları tezi eserine cemletdir ve ulgumluşturuptur. Halkın arkadağlı zamanası şıgarı bilin geçeyen yerle neşir edilen bu eser, karışız bir taraf yeten belin sepkitleri, devletimizin tarihindaki ehmetli vakaları hem de ömrünü vatanımıza ve mehrivan halkımıza qullug etmeye bağış eden milli durmuş yorunun esası tapkırları vardaki mağlumatları özünü cemleyip, Kahraman arkadağımızın zihninden dören bu kitabda esas ahlak kaidelerinin we yörülgelerinin beyan edilýändigi bellälikdir derip, do ulun häzirki döwürde de möhüm bolmagy, pederimiziň däplerini we ahlak kaidelerini dowamat dowam bolýan onuň suwtnamasy. Eserde halk dörecülüğünün geçmişin görnüklü şahsiyetlerinin ve filosoflarının pekhimli tödlerinin ulanılmağı hem de edevi taydan ıslatlıq bilen beyan edilmegi, yüzyıllıklan doğamını dünyanın halkları bilen dostu köprüsünü gürk geliyen Türkmen halkının bayr uxu dünyasını düşünmege gollunmü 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 bu gollunmü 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 Mehriman arkadaşımızı bu kitapta dünya devletimizde milli yol yörülgämizi qaytadan dekeldiýänigimiz, berki diýänigimiz, aýyuly saklaýanygymyz, ruhy gymmatlyklamadan sarpasynyň belin tigwaradaky garaýşlary beýan edýär. Türkmenistanyň häzirki we geljek nesilleriniň bagtyar durmuşynyň binýadyny goýan milli lideri Gurban Guly Berdimuhammedow hem ýeşe nagtaý şeýali yani, geljek etdiň geçmişe daýan gurmalar. Kitapda gahrman arkadaşymyzyň ata-babalarymyzyň mizemedi ýol yörülgelerini sarp sarpı qoymoq, özüňe sarpı qoymoqdur. Ýagny yani öz geçmişiňe, şu gününe sarpı qoymoqdur we geljegi kämil gurnamak baradaky aqly başly aladandyr diýip belläýär. Häzirki zaman jemgyýetde ýaşaýan her bir adamyň döwürler bilen aýrylmaz baglanyşygyny beyan edýär. Depde sorulmady ýol ýörelgämi haýkyna söhbet etýän bu kitabini gahrman arkadamyz öz halkynyň ananjyny, arzu isleýlerini ähli zatdan belinti tutýan ansan hukmyny, öz halkynyň qurun döwletini baş tutan bolan adam hukmyny

Bu kitap yurdumuzun ösüşünün täze täpkirine berqarar döwletin täze ýamynyň galqynşy döwrünü, arkadan serdarymyzyň başdanlygyna geljek 30 ýyl üçin kesgitlenen berin maksatlara ýetmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Beýik ýeňişiň 77 ýylynyň şanyna asly däwe görä ýurdumyzy dörli çäreler geçirilýär. Bu ýaşaly sene türkmen halkynyň belent watançylygynyň we edermenliginiň öňün parahatçylyk söýjülük, döreçlik ýörelgilerini, ata-babalaryň parahatly wasiýetlerini agrarlygynyň nişany hökmünde milli sene namada möhüm orny ýelýä. Paýtatymyzda kimkan köşünde ähli welaýetlerini, hormatly prezidentimiziň adynyň urş veteranlaryna, şeýle-de urşda wupat bolan eskerleriň ýan köýümä netme çyşerde pul sowgady kimin gymmat baý halasawutlar da wara 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watan söwüş urşuna gatnaşylan söwüşlerde görkeden deňti taýdyr gahrymançylygyny hemde urş ýyllaryna tiýle dähme çeken ak taşly inelerimiziň nutgoluk edermenligini hormatlap, olaň ýaş netellerimizi watan söwüş gahrymançylyk, mertlik ruhyny terelemekde we halkymyzyň agdy berligini, jewitligini berkitmekde alyp baryan atly işlerini, ýurdumyzda amala aşyrylan düýpli ýetgertmeleri üstünlikli durmuşy ýetirmekde bitirýän hyzmatlaryny gözegine tutup, şeýle hem watan söwüş urşuna gazanlan Türk 77 yıllıq münasibetli Türkmenistanın prezidentinin permanına layıqlıqda uruş veteranlarına, şeyliğin uruşda vefat bolan isgarlan yan yollaşlarına, Türkmenistanın prezidentinin adından 200 manat möçördə pul sowgady, hem de qımmat bahal sowgatlar davaral yağdayda qoşurly. Bu şäherler quramaçlıqlı dowam etdi. Beyk Gengşin bayramına bağışlanıp yurdumuzun ähli günjögünnä geçirilen davaralar ulu ruhu Bir karar dövletini tiyada iyamynyň halgınçy döwrüne 40-njy ýylyň agyr tiynaglaryny başdan geçiren ulun etlen wekilläriniň münasyp durmuşyny üpjün etmek, ýurdumyň döwlet hyzatyatynyň iler tutulýan ugurlarynyň hataryna goýlyar. Hormatly Prezidentimiň ähli taraplaryny aladalarynyň netijesinde front gatnaşçylary, tiylde dahma çekänleri we esger wejypyny taqlap oturan enileri köp sanly ýeňillikler berliýär. Tarihi müngyerliklang jümmüşüne kökürüp gütyen Türkmen halkı, sağlar terrelemekte etasi yörölgölün bir hükmünne atı avalarımızın köp hasarlık vesiyetlerini bağaylaştırıp, olu'n duvamlı olmağını gol veriye. Hedir kuatda yaş nesilli yokur vatansilik, gakrmansilik ve zivitlilik berkimi uchin asili isler alnip barli. Biz yengishlerimizde mukotte sarpa goya. Bizim atababalarımızın kahramançılıklı durmuşları ve geçin şöhretli yolları biz için vatan sılağın, mehriban toprağı çeksiz ve parlığın ve mukaddes vatan bada gulluk mektebidir. Turkmenistan'ın adamdağının parakatçılığı, doğatlığı, infanperörlüğü ve halkın cevitliğine bolan telvatını anlat yiyen yeni şayramına bağışlanan çayarlar, yordumudun ekli künce günü yukarı Hurmatly arkaдагыly ferdarmynyň ýollaşylygyna garasydy hem bitirip Türkmenistanyň alp-aryan şöhretli aty we awallarymyň imtanperwer we dörejilik däplerini ýetäatlandygan, ehlümuýmun parahatçylyg we howp doluny berkidilmegine, durmuşly düşünüp içün edilmegine, edilmegine netijeli hyzmatdaşlygy giňeldilmegine göniktrilen döwlet hyzmataty dünýäde ýokry halqara awrayna eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyzyň täze parahatçylygy döretdijilik merkezi hökmünde Munuwadyg halkyň iň oňat däp-leşleriniň dowamatlylygyny hem atalarymyň edar menliklerine münasyp hormat goýmagy aňlatmazdyr. Yemişçilik beitaraplyg hukuk derejesiniň ýörelgelerini ýitköpdir iň garaarly türkmen döwleti beitaraplyg we parahaççylyk föjüliň daşary tiyataty bilen esasy Şäherlerde milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaryň ýaş netliň watanjylyk uruhyny terelenmegindäki işler beýan edilýär. Hormat prezidentiniň Alparyan öňden görjülükli tiýatry urun netijesine garaşdy hem bitarap Türkmenistan tutuş merkezi Aziýa TV-sinde paragaçylyk we durnuklulyk meýdeme daýanjy bolup durýar. Paragaçylyk täýjilik, açyklyk we netijeli hyzmatçylyk ýörelgilerini ýetatlanýan daşary tiýatry ýörelgämiz, hormat prezidentimiziň öňe türýän dörejilikli gollaw tapýar. şeýle hem dünýä jemgyçiligine giňden ikrar edilýär. Garaşdy. Bir Türkmenistanyň tutuş ýylaty, ýeňiş bayramyny uly ruhy bilenlikde dawralandyrýar. Watanymyň gullap etmegini käderki we geljekki netillerimiň bagtiýar ýaşymagynyň türkmen toprağyna rahmatyň hatiratyna, hormatly prezidentimiň ýolaşylygyna, amala aşyrylan ähli öňüň gahrymanlarymyň edermenliklerini Şu gün hormatly Prezidentymyň tapşyrygy bilen Türkmenstanyň telewizion we radio gepleşikleri we kinematografiýa wara degişli döwlet komitetiniň işgärleri üçin TD ýolguç awtobuslara söwğet berildi. Ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şäher we galalaryň taryhy ähmiýetli pursatlary gändän wagtyt etmekde, uly işleri albarýan durujluk işgärlerini arka daňly serdarymyň söwğetidi, munun welegem uly joşum bilen işlemäge

dili senali mehrim zinanlang elinin çıkan alacalar dangalli bu yorruşları paykaslı pederlerimizin tarihin duvamını dörüdün ve dünyanın tukuluk milli yürülgülörünün hedir kıdamanın ruhunu kıvap derecede duvam ettirliyan anu nu vataqı beyanna urli Milli Silviniyanın ve radya ilimlan işgarlarların işagat namakları çün yetlinin yol olu ulun amatlıq derecesi hedir kıdamanın ötün talaplarına dolu laik gelye dörü bu dörü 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 edib, Arqa dağli tədarimizın edən aladasının öldür üçü uyuüm mertevədqini ayrıra tenniqtadılar. tədəvilən avtobuslar destini işə yerşip, dörəcülkulən meşxoluyn il xaləri tayarlayan tayyarlayanan işərləri qattdı başlalarr Ruuu türlən dörcüllük işərləri, bu portaatlara aydım sağli davaraları ilən <laughs> olary özlerining netijeli ishi we ammatla denjalsy ogruny döredilýän ýokary derejeli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz Twitter-dan alqış sözlerini beýan etdiler. Munyň özi ýurdumyzda adamlaryň awadan durmuşy, öňüjlükli ishi we häzirki zamanyň ösen şertlerinden peýdalan bilmekler üçin edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Arka dağly serdarymyzyň sowgudynyň hoşal bolan tele we radio jurnalistler döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp öňde tünükli yerini yetirme uğruna ehli ıxlatını u qiyib başarnıqlarını qayğırmanı işləcəkdiklərini ınandırdılar u arqa dağlı ferdarımı da alqış sözlərini beyan etdilər. Mirat radio yayılımının işəri Nurcahın taparı. Şuğun gözellükleri beslenen ediydi yurdumuzda. Üsüşlerden üsüşleri var ya, yani, mehrivan toylar toyu uluş ya, bayramlar bayramlar uluş ya. Yine görüşünü diyaline şu gün yine bir toy, yine de bir bayram. Arkadağlı terdarımızın, Turkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikler, o kinematografi var da devlet komitetinin işerlerine soğut beren, Ak kuşyali, ak aftı uluğulur, ine iş şehirlerimize sowgat berildi oňa bolup bir gatı bir buýsunçdan guwançdan dowry ýüreklerimiz mehriban arkadağymyda arkadağly terdarymyda köp sag bolsun aýdyat inne bi hormatdan bi siýlagdan soň kärdeşlerimiz ýene-de has höwetlenip хат гоуге плеşikleri хат гоу радио ойынлары таярлар аркадагы тердармыда иил униварда юрды варды алиде диген үчүн көп саг болсун айдеген тойлор тойго улуштун мехриман ийлешлер урматтуу президентимидин жаны таг болсун жашы узук болсун алып бариген иил бехвиетли دولду дахметли ийшлери доوامт доам болсун мен туркменстандын хапидова Şu günler bizim için diyen şatlıklı günler boldy. Hormatly prezidentimizin arka dağıl ferdarımızın bizim döreçilik işgärlerimizi ajayyp sowgaty. Yani afto uloglary bizi diyen gowunlardy, begenlerdi. Dünya ünglerine qabat gelýän şeýle afto ulogun sowgat berilmegi habar. kalbını coşturyan havar. Şonun üçin hem arka dağıl terdarımızı tüy sürekten bolsun aydia. Qoy jan sağ bolsun, işler rowaç bolsun, görjekleri qow bolsun. Bahar günlerine berilen şeýle sowgat bir goýulýan hormatdan nişan geljekde döreçilikli bähmet çekmegimde berilen badalga diýip düşünýän şu awtologun gapdalyny hormatly arka dağly ferdarmyň sowgat diýip ýazylmagan bir gowunyň alqynyry hormatly prezidentimiz arka dağly ferdarmyň döreçilik işgärleri üçin şeýle bize hormat bilig etmegi gowunymyz alqynyrdy. Fursatdan peýdalanyp gahrman arka arka dağlı ferdarımıza, hormatlı prezidentimize tüy sürekten sağ olsun ay diyen. Koy hormatlı prezidentimizin can sağ olsun, ömür uzak olsun, işler rövaç olsun, gelecekte elmi dağma, şeyle acayip saatler dovamı dovam Türkmenistan'ın milli geçişin halk maslahatının başlığı Gahrman Arqa Dağımızın Ahal Ulaytırın çayına yerleşen Arşmış Bahanasına bu yerde dinç aliyanlar bilen hoşumay sohbet düşlüğü uly seslenme dörötü. Hut şonun esasında Arşmış Bahanasının medeniyet öyünü halkın mehrine eğlenip hoşalık maslahatı geçirildi. Maslahatda çıxış edenler qahraman bu ýere gelmegi hemme mehriban diýarmyň durly künjegünden gelip öz saglyklaryny berki diýen bagtyr watanlaryşlarymyz bilen ýürek döş töketdiş bolmagy ýatdan çykmajak mehirli duýgulary beslenenligini bellediler. Maslahatda gatnaşylan ähliniň ünsüni hejimlen pursatlar bolsa, bu ýerde öz saglygyny berki diýen raýatlaryň ýürek şahatlygy beslenen çykyşlary bolly, olary üçin saglygyny berkidip ýören günlerini öz nesiweleriniň qahraman arqadamy bilen

Şeýlede maslahatyň dowamyna gahrman arkadamyň türkmen halkynyň bäkhidine ýewanlandyrylan giňgermli işleň çägini bu jeneti günjökde dünýäniň iň öňde barjy innowasiýalary özüne jemleýän dogry we keşme bilen görüni haýrany goýup, gojuman köpötdäň günjüğini ýalqym saçlyk täze binanyň guruljak dogdorsynaky şahatlykly habar aýdylanda bolsa, maslahatda gatnaşylan gyzgyn el çarpışmalar bilen mehirli maqulunyň Maslahatın ahirini ona qatnaşlar qahirman arqa dağımıza kimim arqa dağlı serdarımıza tüy sürüktün xoşalıklarını beyan ettiler. Yordumuzda ýöpökçiligi ösürmekligi ähmiýet berilmegi bilen soňky ýyllarda boğurdu gurda ýokary netijeler Bu ýerde şu wuntly pudugy ösürmek wagtynda döredilýän geň mümkinçiliklerini çäklerini pilanyň taýýarlanyşy ýyl sayn artýar. Halkyň arkadaşlygy zamanasy da ýylyny Ahal welaýatynyň Gökde Petrawynyň edermen ýöpökçilerim jogapkärli döwrünü ýöpük gurçuklaryny ilmi esasda talaplaýyk edip yordumuzy ilkinjilen hatyryny ýokary hilli pili hatyny almak işlerine gydgylanly girişdiler. Hormatly prezidentimizin ýüpekçilik howdawyny ösdürmek barada tagallatyna, bu gurda rahmet çekýän pileşi kärindeçileri ýakynyň edýän himayat gollawlaryny, şeýle de döwlet tarapyndan pilanyň satyn alyş narhynyň ýokary galdyrylmagy hem de geçen ýylly gadanyň gowun götürüji üstünlüklerini ruhlary galkynyň ahal welaýatynyň ýüpekçi kärindeçileriniň hem şu günlerki dowam edýän pile möhümünde alyp barýan işleri barha giň gelmäge Jogapkerli iş xataplanyan yani yüpek kurçuklarını idit men talaplarından onot bas çıkar yani bu işe çekilmeği qadanlayan iş neticelerinin yoqor olmağında ähmiýeti uludur. Şu ýylan welaýatyň yüpek kurçugyna ýetdirip etmek işleriniň ilmi hatda alınıp barylmak netijesinde hem de yüpekçilerin ihlas bilen yoqor hyýly bol pile hasyl ýetirilýär. Şonuň netijesinde häzirki wagtda welaýatda pile hasylny almak işleri gijeň ýurdun dowamynda talaply ýa-da gromaçylykly alınıp barylýar. Şuýyl welaýatyň Göktepe etrawynyň pileski ärendesileri ýurdumyzda ilkinji gedek renkli pilanyň sary hem de gülgünü gyzyl görnüşleriniň bol hasylyny ösdürip ýetirdiler. Ýurdumyzda dürli ulgamlarda şol tanda senagatda öňünçülükde renkli pilanyň ähmiýeti örän uludyr. Renkli pileler öňüň durnukly we ýiti tebi renk bilen tapawutlanýar. Munu renkli pila olan islen bu onun ölümçülüğünün artacaktığını anladı Üpökçülük buğdağını östürmen esası şertlerinin biri hem üpök kurşuğunun iğmeti olan tut ağaçlardır. Tuğutçuluğu östürmeklük, onun meydanını giyineltmek işleri hem bu etrafta kuramaçılıklarını parlaya. İşlerin şeyle yolu koyulmağı hem de piyle tavşırmak koyunca şerit namalayın borç namalarını üstünlüklü bir zay etme uçuyun. Üpökçülörün çekken asıllı dekmetleri, onların öğdönünde oyan maksatlarına yetecektiklerine olan ınamarttır

Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmen'in altın asıra ayetli bayrağını almaq uğurnaq beltişin çiçeklerine geçirilen Qarışırlı'nın mercen denilir atli beltişinin Daşot Gula etapkırının yokuruk romaçılık derecesinde geçmege kuvanırıcıdır. Beltişiga öngünlen akçam tayarlık görlünün onu bellemek mühümdür. Onun detlapkı tapkırlarını korpelin yüzdör çatak etnaşlayıp, beltişin ehli tapkırlarını işli gülün belin ruhunun derecesine geçirilmek için tayarlığı işarlığı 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 teşekkür kömeklerini şertür etip şeylikte sayraq bilbilen ediz we telmizi bağtyar çağılıq we edip yerine yetiren aydın sazları joşgunlı tanfları himmelere ruhu lezzet payla dep beşin şertler boyunça tayarlanan çıqışlar bir qarar dövlətin təzi yamının qalqınşı dövrünün vəsfinin öz boşlu beyan bolib umuman beşin gulay tapqiri sözün dol manisinə yatan çıqmacaq bayramçılıq urulib türkmen medeniyetinin we sunğutunun dünya derejesinde pajarlab ösiyanlığını çağı qalbından çıqyan

Daşa vaqi Türkmen Ova Qoşuluk Institutuna geçirilen yarışlar hem netijeli taraftan kiyasetlendi. Qadaqla doğuşlar her bir talip turgunun köpçülükle meden terbiye bilen iyilik dele meşgulun yanıqlarını, sağlam durmuş yörelgularını işin eyir yanıqlarını görkezdi. Talip turgunlar sportun durlu görünüşler oyunça öyadara bäsetdiler. Yiti doğuşlar taliplerin sport bawatda üstünlüklerinin yoqordun görkezdi. Qadaqla geçen yarışlar her bir talibin başlanğını öwrenmäge giyim mümkinçlikler verdi. erjellik maqsady oqunnyk hemde yeňişe bolan anam her bir duşçyga maqsus boldy. Ýaşlaryň iýdigdäli geçilmegi ýokary netijeleri gadanmakda ähmetliler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň ulaýatlaryny we paýtatymyň aşgy şäherini şu gün 7-nji maýda saat 20-den 8-nji maýda saat 20-ä çäni boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän bilen Balkan ulaýatyny ötkäp durýan bu ýylky hawa ol ýaş şäher ýerlerim çykmak mümkin. Demir adyna göre tärden teýlese, bunda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejetini 13-18 gradus günnüdüne 20 bolar.

Da şuzul aýtyn ýetgäp bilen bu lutuk howa bolup az kimiýär şäher ýerlerini çakmak mümkin. Demirada gunatardan teýrisi gunty 9-14 metr etýän şimal Howa gejetine 19-24 gradus 27-30 gradus maýly Paýtatymyz aşgabatda ýetgäp durýan bu lutu hawa bolup, buniň ikinji ýarmyna ýagşy şäher ýerlerimiz çakmak mümkin. Demirat gunatlardan teleski 9 11 metre ýa-da şimal ýöser. Hawa gejetine 18-20° gunyňyzyna 24-26° maýyl bolar. Ýurdumyzda 10-nji maýa ýylynyň 8-nji magnit hadisatynyň gowşuk täsirli bolmagyna garşy Edid vatanaşlar yaz pasını günün dowamını xowanın derejesinin ýetgäp durýanyny nazar alyp,